Aşgabatda ýene ýaşaýyş jaýlary ýykylýar. Paýtagat Aşgabatda tekewazlaryň goloýuna ýerleşýän ýaşaýyş jaýlary ýykylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 22 martda habar berdi. EM4 sany 2 gatly jaý ýykdylar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Yerli ýaşaýjylar wagtlaýynça özlerini dogan garyndaşlarynyň ýa-da dostlarynyň öýünde ýaşamagyny duýdurýanyny aýdýarlar. Habarçymyz jaýlary ýykylan hojalyklary parahat 7 etrapçasyna ýaşaýyş jaýlarynyň öýü beriljekdigini aýdýar. Azatlygyň ikinji habarçysy öýleri ýykylan ýaşaýjylara täze jaý berilýänçä wagtlaýyn ýaşaýyş ýerini tapmagyň aýdylanyny habar berýär. Habarçymyz öz çeşmelerini salgynyp häkimetler tekewazlaryň töweregindäki jaýlary hemde tekewazlaryň özüni öňden bäri ýykmagy planlaşdyrýanlyklaryny habar berýär. Ýöne dowam edýän ykdysady krizis sebäpli jaýlary ýykmagyň wagty şu wagtda içinde ýa-da süýşülen ekeni. 21 martda Türkmenistanyň Kronikasy hem tekewazlaryň goloýuny Azady köçesiniň uğruna ýerleşýän 2-3 etajly jaýlaryň ýykylyp başlananyny habar berdi. Neşir 2021-nji ýylyň iýulyna öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň dikkatyny ýetirilen guruluşyk taslamalaryndan çen tutup ýaşaýyş jaýlary ýykylýan sebäpde halkara sagaldyş dikeldiş merkezini gurmagyň meýilleşdirilýänini aýdýar. TDH-nyň habaryna görä halkara sagaldyş dikeldiş merkeziniň binalary toplumyny Atamrat Niýazow şaýorunyň ugruna gurmak meýilleşdirilýär. Atamrat Niýazow köçesi Azad köçesi bilen kesişýär. Türkmenistanyň Kronikasy tekewazlaryň goloýundaky ýykylýan jaýlaryň suratyny çap etdi. Suratlarda ýykmak işleri dowam edýän 2-3 gatly jaýlary görmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary dekabrın ahyryna Aşgabatyň beýleki bir sebitini Türkmenbaş şaýoly Atamrat Niýazow, Nur Muhammed Andalyýew we Baba Jepparow köçeleriniň arasyna ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýykylýanyny habar berdi. Soňra köp gatly jaýlar ýykylýan bu sebitde Gurbanguly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň adyny götürýän Harby mektebiň guruljakdygy ma'lum boldy. Türkmenistanyň 14 ýyl bäri paýtagat Aşgabatda we onuň eteklerine müňlerçe köp gatly we hususy jaýlar ýykyldy. Yerli ýaşaýjylaryň en çemeti ýykylan jaýlarynyň öwedine kompensasiýa alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet gödäwçiligindäki media serişdeleri ýurtda täze gurulýan ýaşaýyş jaýlary we beýleki desgalary barada ýerli habar berýär. Ýöne ýykylýan jaýlar barada, jaýlary ýykylan yerli ýaşaýjylaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär. Nowatdak gedek Türkmen paýtagtyna ilatyň ýaşap oturan jaýlarynyň ýykylmagy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň işe girişmeginiň ýa-da gabat geldi. Ol özüniň inaugurasiýa çykyşyna paýtagtda urulýan Aşgabat City ýaşaýyş toplumyna agzap ýurdun ähli sebitlerine täze guruluşlaryň dowam ettiriljekdigini aýtdy. Türkmenistan 14 ýyl bäri täze binalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, gymmat bahaly mehmanhanalaryň we beýleki desgalaryň guruluşyny milliardlarça dollar harçlaýar. Ýöne köplenç gurulýan desgalaryň bahasy we ýykylýan ýaşaýyş jaýlary resmi habarlarda agzarmaýar. Soňky 5 ýylyň içinde Aşgabatyň Demirgazyk bölegine ýerleşýän çoğunly ýaşaýyş jaý massivine köp sany hususy jaýlar ýumruldy. Azatlygyň habarçylary 2017-nji ýylyň ahyryna bu sebäpde ýüze goly ýaşaýyş jaýynyň ýykylanyny habar berdi. Hasodal 2013-nji ýylyň güýdüne çoğunly daşalary köpçülikle ýumruldy. Bu ýumrulşykda 3000 goly hojalyk ýejer çekdi. Türkmenistanyň durly künjeklerinde ozaldan hem azlyk etmeýändigi aýdylýan köçe pary horlugynyň geriminiň bu günler hususan da Lewap vilayatynda has hem mewjudyandygy bellenilýär. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan sürüjüler ýol polisiýasynyň gatnawly köçelerde hususy uloglary saklap, durly bahanalary arap, tas açyk ýagdaýda pary soraýandyklaryny aýdýarlar. Polisiýanyň 4-5 işgäri Türkmenabatdan şäherje we trawynyň obalaryna barýan uly ýoluň ugruna jemlenşip durýar. Olar esasan adamlaryň işden çykýan wagty, ýagny ikindin sagat 19 töwereg köçelere çykýarlar. Dip bu ýagdaýlary ençemezek başdan geçiren Türkmenabatly hususy awtoulogy eýeti 20 martda habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar sebäpli adynyň ütgedilip didar diýilip tutulmagyny soran 40 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz polisiýanyň uly ýoluň ugry bilen barýan tas ähli ulogy saklap, dokument barlygy bahanasy bilen para tamakin bolýandyklaryny aýtdy. Polisiýelik bilen raýatyň sürüjülük şahadatnamasyny we ulogynyň gurutluk hatyny soraýar. Soňra bolsa ulogyň kapy açyrysy pensiýerýaly bahanalar bilen jerime ýazjakdygy bilen haýbat atýar we özara ulalaşmagy teklip edýär. Bu para soramagyň öz boluşy bir görnüşi. Ortaça 20 manat meşberine pul sorulýar. Dip onsuz hem ykdysady krizis sebäpli mal ýetmişçiliginden kösenýändigine aýdýan didar bellidi.
Ol bu ýagdaýlardan habarly käbir sürüjüleriň polisiýanyň entek kemçilikleri gözläp baslamagyndan has ozal dokumentleri bilen 10 manat möswöründe para berýändiklerine hem sözüne goşdy. Polisiýa görnüşinden bakyny gözläp wagtyny sarp etmegiň deregine göni 10 manat alanyny gowy görýär. Sürüjüler hem hasyly jerimeden sürüjülük şahadatnamasynyň alınmagyndan ýa-da iň beteri ulaglarynyň jerime duralgysyna äkidilmeginden howatyr edip para bermegi saýlap alýarlar. Sebäbi polisiýa garşy şikaýet edip häkimetlere ardyň eşitdirip biljegin gumany Dip didar bellidi. Azatlyk geçen ay marda awtolog sürüjüleriniň onursçysynyň ýol polisiýasynyň durly bahanalar tapyp özlerine ýygyderli jerime salýandyklaryndan şikaýet edip vilayet prokuraturasyna arda ýazandygy barada habar beripdi. Sol pursat prokuraturasynyň öz meseleleri bilen bagly gelen raýatları 2 saat garaşdyryp, netijede diňe birini kabul edip, ardalar boýunça hem oňaýly hiç zat aýtmandygy bellenipdi. Mundan başga da habarçylarymyz jerime duralgysyna eltilen ulaglaryň ençeme günläp, käte hepdelap eýelerini gowşurulmaýandygyny, ulaglary ýygyna almak isleýän sürüjülerden ýüzlerçe manat möswöründe para talap edilýändigine hem gurrun beripdiler. Lewaply habarçymyz bu günler vilayatyň dolandyrys merkezi Türkmenabadyň özünde hem polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň gözgörteli köpelendigini aýdarlar. Türkmenabadda polisiýa ulagyň tilligi çäklendirilen ýollaryň uğrunaky jaýlaryň burçuny eli radarly gizlenip durýar. Özleri de inni diňe bir taraply ýollaryň uğruna gizlenýärler. Sebäbi adatça sürüjüler raýdaşlyk görkezip garşy tarapdan gelýän ulaglary polisiýanyň dronlugy barada çyralary bilen işaret edýärler. Dip söhbetdeşimiz didar aýtdy. Azatlyk radiosyna ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça İçeri işleri Ministrligiň Lewap vilayaty boýunça bölüminden Sultanda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugyndan gosmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Türkmen häkimetleri Sultanda ýurduň İçeri işleri Ministrligi polisiýa işgärläriniň gatnaşmagyndaky alym berim faktlary, köçe ýol hadiseleri hakynda da gurrun etmeýärler. Mara welaýatyna käbir azyk önümleri, hususan şeker, günewakar ýagy we gök bakçy önümleri gymmatlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 martda Sewitden habar berdi. Şekeriň 1 kilogram 19 manada, pomidor 15-19 manada gymmatlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Diňe bu haritler däleýsem günewakar ýagy 36-40 manat aralygynda satylýar. Bir näçe gün öň bu ýagy 26 manada satyn alyp bolýardy. Paýta ýagynyň 1,5 litri 40 manatdan satylýar diýip habarçymyz sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň maglumatlaryna görä Sewitde şeker we pomidor ýaly önümleriň bahalarynyň ýokurlanmagy bu haritlaryň Türkmenistanyň esasan Russiýa Federasiýasyna eksport edilmegi bilen düşündirilýär. Russiýanyň Ukraina esasy çözmegi derarly Moskwa ýeti ykdysat sanksiýalar uçurdy. Özüne garşy girdilen sanksiýalaryň ýygyny Russiýa käbir önümleriň daşary ýurtlara eksport edilmegini çäklendirdi. 8 martda girdilen bu gadagançylyk esasyna hususan şekeriň eksportyna ruhsat berilmeýär we gallanyň eksporty çäklendirilýär. Galaberse de Russiýa ykdysat sanksiýalaryň ýygyny türkmen pomidorunyň importyna girdilen gadagançylygyny ýatyrdy. Russiýanyň owa hojalyk gödäwçisi Rossellhaznadzor 5 martda karar kabul edip beýleki käbir ýurtlardan Russiýa import edilýän haritlara girdilen çäklendirmeler bilen bir hatarda Türkmenistanyň pomidor we burç import edilmegine girdilen gadagançylygyny ýatyrdy. Ýatdasak geçen ýylyň martynda Russiýanyň Rossellhaznadzor gullugy Türkmenistanyň import edilýän pomidoryň Russiýanyň fitosanitariýa şertlerine gawat gelmeýänligi bilen baglylykda onuň importyny çäklendirjekdigini aýdypdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara welaýatynyň Şatlyk we Sakarçagy etraplaryna ýörüýte ýyladyşganylarda pomidor ösürip ýetişdirýän daýhan hojalyklaryň işgärleri bilen gurrundaş boldy. Ýyladyşgany işgärleri Sewitiň hususy kärhanalaryna öndürilýän gök bakçy önümleriniň soňky wagtlarda has köp mokdarda Russiýa eksport edilýänini aýdýarlar. Yerli bazarlara hili pes pomidorlar ýerilýär diýip bir ýyladyşgany işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Galaberse de Mara welaýatyna Türkmenistanyň iň ýeri şeker zawody ýerleşýär. Ýurdun käbir sewitlerine döwlet plan borçnama esasyny ösürilip ýetişdirilýän şogundur. Bu zawodyň şeker önümçiligine çygymal hökmüne ulanylýar. Türkmenistan, Russiýa, Azerbaýjan we Hindistan ýaly ýurtlardan şeker import edýär. 2019-njy ýyla çenli bar bolan statistika sanlara görä Türkmenistan ýurda import edilýän şekeriň 51,5 götürümni Azerbaýjandan, 21,1 götürümni Birleşen Arap Emirliklerinden, 15,8 götürümni Russiýadan, 9,84 götürümni Hindistandan hemde 1,53 götürümni Belarusdan import edipdir. Galaberse de Türkmenistan ýurda import edilýän uny esasan Russiýadan we
Qazaqstandan satyn alýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň Ewraziýa ykdysady birleşigi bilen sowda gatnaşygy ýokarlanypdyr. Şol bir wagtda hökümet resmiýetleri importa durýan haritlaryň içerki önümçiliginiň artdyrylmagy uğruna tagalla edýänliklerini aýdýarlar. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 4-nji martda geçiren hökümet maslahatyna bazarlaryň we dukanlaryň halkyň giňinden sarp edýän haritlaryň üpçün edilmegi, narhlaryň gödegçilikde saklanmalydygy barada durup geçdi. Türkmenistan 2016-njy ýyldan soň ykdysady kynçylyklar başlany geçirip başlady. Şondan bäri ýurtda ýygy-ýygydan imi tönümleriniň gytçylygy boýa gymmatçylygy emele gelýär.